Salam. Salam. Men sizi tanadym. Men sizi tanamadym. Ýok, ýok, ol Men sizi tanadym. Biz sizi tanamadyk. Şeýlemi? Onda-da men sizi tanadym diýýän. Şuny özüňde deňäp gör. Gaty gowy. Lan asyp goý. Özümi? Gaty gowy kostýumlar bar, gaty gowy kostýumlar. Gel, gel, neme, gel. Ne gyzjagaş. Men diýýän. Siziň aýtjak bolýan zadyňyz biz är-aýal. Hawa, men aýalym. Hä, şeýlemi? Hawa. Biz gaty bagtly maşgala. Özüm hiç hili problema ýok aramyzda. Siz meň çagalarymyň biriniň-ä kakasy. Gidäýdimi? Gider. Näme üçin gitdikä? Sebäbi sen men siziň çagalaryňyzyň biriniň kakasymyşym. Hawa-da. Men aýtjak bolýanym men çagalar bagynda işleýän terbiýeçi. Siz Ýakupjanyň kakasy dälmi näme? Hawa. Ana men şony aýtjak boldum-da, men sizi tanadym. Sag boluň. Ana siz meni tanamagyňyz bilen aýalymam meni tanady. Boldy. Indi, hawa, sag boluň. Surata bir şöyle. Onuň wideoda dur-a. Suratdamy? Ha-a. Bratok, neme daýdamy? Surat alyp beräýdä. Ha? Surat alyp. Surat. Seret, bir-biriňize seret. Ýok. Aňry göwrüliň kiňem. Hawa. Aňry göwrül. Seret oglan, o aňyrdaky o aýlary, ýyldyzlary görkezen bol. Sen seret, sereden bol. Hawa. Boldy, ýekeje alýan-da. Aý, çok. Hudaý diýene Hudaý etdi. Boldy, men ýöredim. Aý. Ferhat baby. Neymiş süper Baraly. Ferhat. Sera denme gowmay bra. Neymiş süper? Ha, tamam. Ha? Neymiş süper? E, buna sera dayda men näme işleýän lan? Ha? Sera bereketli odaň önümi, daş önümler. Sera dayda kaçlaryny. Ana lay men näme haýran galdym diýdi. Irdenden bäri urup otyryn şunda. Döwlen ak dost. Bu tara bilen ur, bu tara bilen ur, döwlen ak dost. Bolýar, Gaty diňle, halal, diňle. hem arzan, ha, hem amatly, hem bahasyna gaty gowy diýe, hilem gowy. Bolýar. Dünýä standartyna da deň gelýär dost. Ana lay mun ýalak bar, bilemok. Men-ä göremok. Sen näme işleýäň? Ba bolsa, ha? Sen näme işleýäň bu ýerde? Men Emine öýüme özüm remont kömek edýänler ustalara ben. Şu bereketli odadan neme oturýan. Eýt beýt diýýäň. Dol diýin aýnynda. Näme işleýäň bollar o? Bol bolly mi? Hä, sen näme otyrsyň ýarum? Näme işleýäň? Ýo ýo, iş işläp otyr. Akyllaşjak interesno adamlar. Bol bol bol. Beýlägem ýatyr ha. Ýo bo beýle häzir gon ýoluňa geçip barýar. Bollar o, oturma da. Bolly bolly. Heziller bular. Zyňaňda ýerine baryp dur. Bolly bolly. Kän gürleýäň işäň ýok da. Bolly bolly. Bol diýýän häzir diýýän. Sen aç. Saýyl do. Öýüm diýdiň-ä. Bolly bollam. Daş. Hä, öýüm diýdiň-ä. Öýüm? Öýüm? Ýaňky myhman o. E, myhmanyň erbet-le. Ony myhman alma goýuň o. Ýok, myhman taňdan ulýar. Aý, aý. Haky bar ýok. E, bor, sen ýene gelýär däre. Bar, habarlaş, arkaň habarlaşaýyn, lan. Poz guluň ha. Oýun etme da. Poz, poz. E, goýaýyn, gowa. Oýun etme ha. Bir gol çyn da. Dos, oýun etme diýýän. Aýyr. Bolýar, daway, tamam. Görüp alaýyn-a şony.